Türkmenistanda okuwçy gyzlaryň edep terbiyesi barada öwüt ündöw berji mazmunlaky ýygnaklary geçirmek nowaty Lewap welaýatynyň soňra Aşgabatda hem ýetdi. Ýöne Lewap welaýatynyň tapawutlukda paýtagtdaky ýygnaklar okuwçy gyzlar bilen däldi, olaryň ejesi bilen geçirilýär. Ýatlasak 9 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy Türkmenabad şäherindäki orta we hünär mekdeplerinde okuwçy gyzlar bilen ýygnaklaryň geçirilendigini we olary edep terbiýe barada öwüt ündöw berilendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, şoňa meňdeş mazmunlaky ýygnaklar şu ýepdäniň başyndan bäri paýtagtyň tas ähli şolsanda Gawdan A etrapçasyndaky orta mekdeplerde geçirildi. Aşgabatyň orta mekteplerinde dürli döwlet edaralarynyň işgärleriniň gatnaşmagynda ýokary klas okuwçy gyzlaryň ejesi bilen ýygnaklary geçirýärler. Ýygnaklarda okuwçy gyzlaryň ahlak terbiýesi barada gurrun edýärler. Şeýle-de gyzlaryň ejesine soňky döwürde okuwçy gyzlaryň göwreli bolmagy bilen bagly wakalaryň köpelendigini aýtdylar. Hatda 8-nji klas okuwçy gyzlaryň arasynda göwreli bolanlaryň hem bardygyny aýdypdyrlar diýip habarçy 10 oktýabrda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda bu ýygnaklaryň anyk haýsy mekdeplerde geçirilendigi barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Habarçynyň sözlerine görä ýygnaga gatnaşan resmiler okuwçy gyzlaryň moral taýdan özlerini alyp barşlary barada hem mesele gozgap, olaryň arasynda çilim çekýänleriň we spirtli içkileri içýänleriň köpelendigini hem aýtdylar. 9 oktýabrda geçirilen ýygnaklaryň birine gatnaşan aýallara ýokary klas okuwçylaryň mekdebiň arka tarapynda çilim çekýändigini görkezýän videolar görkezildi diýip habarçy şeýle ýygnaklara gatnaşan Aşgabatly aýallaryň bir näçesine talgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar barada Aşgabat şäher bilim bölüminden we ýurduň bilim ministrliginden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Ýöne bu waka Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň geçen hepdäniň dowamında welaýatyň Kadyet, prokuratura, polisiýa, bilim we saglygy goraýyş edaralarynyň işgärleriniň Türkmenabad şäherindäki orta we hünär mekdepleriň okuwçy gyzlary bilen ýörite ýygnaklary geçirendigi barada habar bermeginiň ýygyanyna gabat geldi. Şonda Lewaply resmiler okuwçy gyzlar bilen edep terbiýe barada öwüt nesihat berji ýygnaklaryň geçirilmeginiň sebäplerini durmuşa çykmadyk we kämillik ýaşyna ýetmedik okuwçy gyzlaryň göwreli bolmagy bilen bagly wakalaryň has köp göze iýilmegi bilen baglanyşyklydygyny aýtdylar.